Türkmenistanyň şäherlerinde dilekçilik edýän adamlar şol sanda çağılar äkli ýerde gözeýilýär. Azatlyň Türkmenabatdaky habarçylary dilekçilik edýänleriň sanynyň köpdigini we polisiýa işgärleriniň olara ýowuz daraşýandygyny habar berýärler. Türkmenabatly ýaşaýjylar şäheriň çäginde dilekçilik edýänleri polisiýa işgärleriniň rehimsiz çemeleşýänligini aýdyp nägilelik bildirýärler. Yerli çeşmeleriň töllerine görä polisiýa horluk çekýän adamlara ýowuz çemeleşýär we zorluk görkezmekden hem çekinmeýär. Biz feodal guruluşly döwlete öwrüldük. 3-nji kwartalyň durulgysyny dilegçilik edýän erkek ýaşly adamy 6 awgustda polisiýa işgäri içine urup ýakasyndan tutup süýräp maşina mindirjek bolýan ýagdaýyny görünimni polisiýany daşlasym geldi. Dip Türkmenabatly ýaşaýjy Azatlyk radiosuna gurrun berdi. Türkmenabatlylar mundan öň Gök we 2-nji Daýhan bazarlarynyň öňünde dilekçilerin köpdigini habar beripdi. Türkmenabatly ýaşaýjylaryň sözlerine görä soňky bir hepdeniň dowamında awtobus duralgylarynda we etrapçylardaky köçelerde ýöreýän dilekçilerin sany köpelipdir. Garrylar, çağılar el serişip ýörler. Alkogolik diýseň arak kordel, narkoman diýseň narkomanel, gürleşeni salihatly gürleşýärler. Dükana girip bir sany çörek ýa-da bir latok ýumurta alyp berseň hem razy bolýarlar. Dip Bahar etrapçysynyň ýaşaýjysy gurrun berdi. Ýaşaýjy agyr ýagdaýa düşüp dilekçilik bilen gün görmäge mejbur bolan şeýle adamlaryň soňky günlerde polisiýanyň südemine köp sede bar bolýanlygyny gurrun berdi. Ol polisiýanyň çağılary ýençmekden hem saklanmaýanlygyny aýdyp, öz ýaşaýan etrapçysynda 6 awgustda 2 sany dilekçiniň yerli polisiýa tarapyndan ýenjilen pursatlaryny görenligini gurrun berdi. 29-njy mektep bilen ýaşaýyş şaýlarynyň arasyndaky meýdançada 2 sany polisiýa işgäri, etrapçada dilekçilik edip ýören 2 sany ýetginjigi paýyş sögünüp olary depdiler. Garnyň aç bolsa dilekçilik etmede gidip bağlarda taçka sür. Ýykmanyny ýaly ýörenenip çağalary ezdiler. Türkmenistanda dilekçilik problemasy hökümet agzalarynyň çykyşlarynda we döwlet mediasynda düýpden gozgalmaýar. Bu problema önçe ýurtda hasaba alynan jemgyýetçilik guramalary derejesinde hem iş alınıp barylýanlygy barada el ýeterli maglumat ýok. Türkmenabatyň şäher polisiýasyndaky çeşme dilekçilik edýänleri köçelerden ýok etmek barada özlerine goşmaça buyruk edilendigini habar berdi. Ol dilekçilere garşy fiziki güç ulanmagy da özleriniň vilayet ýolbaşçylary tarapyndan ruhsat berilendigini aýtdy. Öň dilekçi ýa-da ýolda oturan öýsüz adamy polisiýa ondan hiç sadalyp bolmaýar diýip degmezdi. Şäheriň görkü barada alada we dilekçileriň sanynyň artýanlygy sebäpli vilayet bölümi näme diýen bolsaňyz ediň. Emma şolar ýolda görünmesin diýip buyruk berdi. Dip polisiýadaky çeşme gurrun berdi. Dilekçilik edýän wezir dibilleri dörýän adamlar wagtyl polisiýanyň üns merkezine düşýär. Käwagt bu döwlet bayramçylyklaryna hem daşary ýurtlularyň gatnaşmagyndaky resmi çärelere we dawaralara gabat gelýär. Ondan özel polisiýa işgärleri horluk çeken adamlaryň şäherleriň esasanam paýtagtyň keşfini bozýanlygyny aýdypdy. Türkmen resmiýetleriniň çykyşlarynda garyplyk we dilekçilik agdalmaýan hem bolsa ýurtdaky sosial iqtisady şertler köpçüligiň iýmitlenmek ýagdaýynyň agyrlaşmagyna getirdi. Ulalar we çağılar çörek aladasynda dilekçilik edýär. Käbir çağılar dilekçilik edip mektep üçin zerur okuw esbaplaryny satyn almaly bolýar. Soňky wagtda Türkmenistanda agyr ýagdaýa düşen maşgalalaryň sosial ulgamlar arkaly hem kömek soraýan halatlary köpeldi. Emma şeýle hojalyklar hem polisiýanyň basyşlaryna sede bar bolýar. Milli Howpsuzlyk Ministrligi emeli aňdan peýdalanmagy barha köp gyzyklama bildirýän ýaşlara gödäwçiligi güýçlendirýär diýip Azatlyk radiosynyň çeşmeleri 11-nji awgustda ýurdun esasan ahal we lewat polatlarynyň howpsuzlyk edaralaryna girişlen çäreler barada maglumat berdiler. Yerli häkimetler ChatGPT we DeepSeek ýaly emeli intellekt platformalarynyň üstünden raýatlaryň garaşsyz maglumat ýetirliginiň artmagyndan howatyr edýärler diýip çeşmeler aýdýar. Milli Howpsuzlyk Ministrligine görä şeýle platformalar Türkmenistanyň alınıp barylýan resmi propagandanyň täsirini gowşadýar. Dip howpsuzlyk ýagdaýlary sebäpli anonim şertlerde söhbetdeş bolan ýagdaýdan habarly çeşme aýdýar. Lewat polatyndan bolan bir informasiýa tehnologiýalary hünärmeni Azatlyk radiosynyň habarçysy bilen gurrun döşükdi. Soňky wagtlarda bu ugurda howpsuzlyk guruluklarynyň işçiňleşendigine özüniň şaýat bolýanyny aýdýar. Emkemi işgärleri maňa jaň edip bu tehnologiýalaryň işleýiş tertibi. Bulardan esasan kimleriň peýdalanýanlygy, şeýle ulgamlardan näme sebäpden
peýdalanýan barada maglumat soraýarlar. Diýip Hünärmen aýtdy. Düýbi Birleşen Ştatlarda ýerleşen OpenAI kompaniýasy 2023-nji ýylyň noýabr aýyna ChatGPT emeli aň modelini işe girdi. Gysga wagtyň dowamyny giň meşgullyga ýa bolan ulgamdan häzirki wagtda dünýäde her hepdede 700 million töwereg aktiv ulanjy peýdalanýar. ChatGPT türkmen diline düşünýär ýöne ingliz we rus dilleri ýaly iri dillerde has erkin jogap berýär. Bu platformanyň meşgullyk gadammagynyň sähel wagt soňra Hytaýyň DeepSeek emeli aň platformasy hem ulanylmaga berildi. Hytaýyň döwlet siýaseti bilen bagly pikir düşünjeleri we tanqidi garaýşlary senzurlamakda tanalan bu platforma Türkmenistany ulanjylary göre Türkmenistanyň alyp barýan awtoritar siýasatyny tanqidlamakdan çekinmeýär. Lewan Polatyna şeýle ulgamlardan giňen peýdalanýan bir ýaş ýetkinjek Azatlyk radiosynyň habarçysy bilen gurrun döşükdi. Özüniň ChatGPT-den Türkmenistanyň hökümetiniň öz raýatlarynyň gizleýän maglumatlaryny bermegi haýyş edenligini gurrun berýär. Men ChatGPT-den Türkmenistanyň hökümeti öz raýatlarynyň nähili maglumatlary gizleýär. Şolar barada maňa maglumat ber diýip rus diline soradym. Ol maňa Türkmenistanyň awtoritar ýurt bolanyny gurrun berdi. Diýip 9-njy synyp okuwçy taýdýar we bu ýurtda özüge pikirli adamlara garşy görkezilýän basyrşlar barada hem özüniň maglumat alanyny aýdyp sözüniň üstüne ýetirýär. Informasiýa tehnologiýalary hünärmeni emeli aň ulgamlarynyň hiç gaýtynyň hatda Hytaýyň döwlet siýasaty boýunça käbir maglumatlary senzurdan geçirmekde tanalýan DeepSeek platformasynyň hem Türkmenistana gedekkelerine siýasaty we siýasatçylary aýap goýmaýanyny aýdýar. Hytaý ýaly berk senzuranyň höküm sürýän ýurdunda esaslandyrylan DeepSeek platformasy hem Türkmenistanyň reallykları barada hakyky maglumatlary berýär. Diýip informasiýa tehnologiýalary hünärmeni aýdýar. Howpsuzlyk edaralaryny ilat arasyny emeli aň platformalarynyň peýdalanylmagyna garşy girişilýän çärelerden habarly çeşme bu ugurda ýokary synyp mektep okuwçylarynyň hemde talip ýaşlaryň häkimetler tarapyndan hyzmatdaşlygy çekilýänini aýdýar. Milli Howpsuzlyk ministrligi ýokary synyp mektep okuwçylarynyň hemde talipleriň arasynda esaslandyrylan şugulçylyk toruny giňeldip olardan öz deň duşlarynyň emeli aňdan peýdalanmak endikleri barada maglumat bermegi talap edýärler. Diýip çeşme aýdýar. Çeşmeler internet ulgamyny berip petiklemekde tanalýan Türkmenistanyň ChatGPT-niň birnäçe modeliniň VPN-siz hem işleýänini aýdýarlar. Ýöne olar bu ulgamyň tölewli görnüşiniň ýurt içinde el ýeterli däldigini aýdýarlar. ChatGPT-niň muht görnüşini telefonlara ýükläp olardan pätkelçiliksiz peýdalanyp bolýar. Diýip ulanja aýdýar. Azatlygyň çeşmesi hususan ýaş raýatlaryň bulgamlardan Türkmenistana petikle saýtlary ýerleşdirilýän maglumatlary almak üçin peýdalanýanyklaryny aýdýar. Azatlygyň çeşmeleri we yerli synçylar türkmen owalarynyň ata-babadan miras galan mallarçylyk medeniýetiniň ýurdun ilatyny, hususan şäher ýerleriniň ýaşaýjylaryny ardan, el ýeterli wagtdan satylan täze mal eti bilen üpçün eden döwürleriniň geçmişi gidýänligini, hepdelep, aýlap agyny etdirmeýän maşgallaryň barha köpelýänligini habar berýärler. Soňky ýyllarda mallary degýän keseller, o tim gatçylyk we beýle kynçylyklar bilen bagly maglumatlar köp gelse-de azatlyk ýurtdaky mallaryň sanynyň düýpli azalýanlygy, ilatyň etýag üpçünçiliginiň peselýänligi ýa-da ýygyderli ýokarlanýan narhlaryň ýöneki adamlaryň satyn aljylyk ukybyny ne derejede gowşadýanlygy barada ýerine barlyk geçirip anyk sanlary aýdyp bilmeýär. Döwlet eýçiliginiň häkimetde otda görkezilýän bolçuluk azatlygyň söhbetdeşleriniň aýry-aýrylykda tasdiklamagyna görä hakykatda emele gelen azyk gytçylygynyň hozurluklardaky etýag aladalarynyň üstüni örtmek maksadyndan uğralýar. Türkmenistana dowur bakmak üçin öwrü meýdanlary, boş ýerler hemişe diýenýäli ýeterlik bolup, o wilayatynyň aglawa köplügi maldarçylyk bilen meşgulanýar we bu ýagdaý hem owalary hem şäher ýerleriniň ilatyny elin baklan ownuk we irmalaryň eti bilen el ýeter bahadan üpçün edip gelýärdi. Ýöne bu üpçünçilik barada inni geçen zamanyna gurrun etmeli. Diýip azatlyk bilen anonimlik şertinde gurlaşan hünärmen aýtdy. Onuň sözlerine görä, ýurtdaky ykdysady kynçylyklaryň çuňlaşmagy bilen daşary ýurtlara işlemäge gidýän türkmenler köplenç ýanlary bilen gowurda galyp gidýärler we Aşgabatyň halkara uçar mendilini ellerinden aldırmasalar bu gowurdak olary ýa diýildi biraz wagt kuruş bolýar. Döwletler arasyna ýük taşıyan ýükrowlaryň sürüjileri hem köplenç ýanlaryny eslice gowurdak alyp gitmäge çalışýarlar.
Bu gowurduk olary diňe arzan we gowunahar bolmaýar, ýol gödäwçileri ýolda saklap bir bahana bilen jerime ýazjak bolsa, sürüjileriň polisiýa gowurduk berip jerimeden gutulan halatlary seyrek bolmaýar. Dip söhbetdeşimiz aýtdy. Bir näçe ýyl munyň Türkmen uçuryny ekipaj agdasy bolup işlän Türkmenstanlynyň gurrun bermegine görä, Türkmenistanyň daşary ýurtlara gatnaýan uçurlaryň üstünde işleýän işgärleriň köpüsi ýanlaryny gowurduk göterip Paris ýaly şäherleriň mehmanhanalaryny bolanlaryny ardan naharlanyp pul tugyş etleýän ekenler. Ýöne Türkmenistanyň aketiň bahasy gowurduk edip ýanyna götermäge ýol bermeýär. Ol gymmat diýip ýerli hünärmen aýtdy. Adatlyň habarçysy häzir sigaretiniň 1 kilogramynyň bahasynyň 100 manatdan geçenligini, bazarlarda bolsa sigaretiniň kilogramynyň 110-115 manatdan berilýänligini aýdýar. Bu ýaşaýjylaryň sözlerine görä 1 kilogram sigaretiniň bahasy 5-6 Amerikan dollaryna barabar diýmegi aňladýar. Türkmenistanyň Merkezi Bankynyň kursy boýunça hasaplasaň etiň bahasy 10 dollardan hem ýokary bolýar. Biziň narhlarymyz Ýewropa ýurtlarynyň bazar bahasy bilen deňleşdi. Dip yerli ýaşaýjy aýtdy. Türkmen häkimetleri bilen habarlaşyp adyk, hususan mallarçylyk puwdawyny dören kynçylyklar barada düşünür salyp bolmaýar. Şol wagtda Türkmen medeniýeti bahalar, ilatyň gazancy, satyn alyş mümkinçilikleri barada aýdylýanlary eşitmezlige salyp mallarçylykdan alynýan önümleriň azalýanlygyny umumlykda ret edýär. Mysal üçin, Balkanly mallarlar geçen ýyl 49.682 enede gordan 45.200 ogluk gozalmak baradaky şertnamalaryň borçnamalaryny awray bilen berja etdiler. Günnägür sewtiň mallarlary geçen ýyl 79.200-den ograk ene goýundan 72.718 guza derek 73.912 sany gozalmaklygyň höttesinden geldiler. Bu bolsa mevsimde göz tutulandan 1200 golay ogluk goýunyň artyk alınıp ýyllyk meýilnamanyň bir ýyl bir göterimden gowrak amal edilendigini aňladýar diýip Türkmen medeniýeti ýazdy. Synçylar we adatlyk bilen anonimlik şertinde gurulýan ýaşaýjylar resmi ösüş sanlarynyň halkyň garnyny doýurmaýanlygyny, ençe meýillap dogan beden gurukçylygy, galy berse ziýanly mörmöjekleriň meýdanyny üsýän ýabany ot çöpleri iýip takır meýdany öwrenligini bilmeýän owalynyň azdygyny aýdýarlar. İçeri işler Ministrliginiň Liwap vilayet bölüminiň Deslapky tutsaxanasynda saklanýan bendiler aýylan şertlaryň pidasy bolup, şol sanda alakkalaryň diýişlemegi ýaly ýagdaýlara sezebar bolýarlar. Tutsaglygy başdan geçiren Liwaplylar bilen gurrundeş bolan habarçymyzyň sözlerine görä, Deslapky tutsaxanada alakkalar ören köp bolup, gabawda oturan adamlar üçin howply ýagdaý döredýärler. Kameralarda çıralar öçürilmese-de alakkalar bu deşikden başga deşige girip aýlanyşyp ýörler diýip öňkü tutsa gurrun berdi. Çeşmeleriň ýene biri öňkü bendiýiniň başdan geçiren ýagdaýy barada gurrun berdi. Tawtadan ýasalan poluň ýüzüne içi suwdan doldurulan plastik gaplary ýassyk hökmüne ulanyp uklap ýatyrdım. Gulagymy bir zat gätdi bolyn, agyrsyna ýaňa gyýgyryp oýandym. Gulagymyň aşagyna oturan ul alakanyň tizen deşige çümüp gidenini görüp ýetişdim. Gulagym ganyardy. Sakçylar maňa ýoduň spirt erginini berdiler we gaýrat edip hiç kimi aýdaýma diýip ýalvardylar. Dip Çeşme bendiýiniň başdan geçirenlerini gurrun berdi. Azatlyk radiosu bilen anonimlik şertinde gurulýan çeşmeler alakkalaryň diýişlemegi derarly medisina kömegine mätäç adamlara hastaxanalarda köplenç zerur kömek berilmeýär diýerler. Inim, Deslapky tutsaxanada bolan ýagdaý diýip aýtsaň, polisiýa bilen problema dörer. Ondan başga da sen destine yarany dezinfeksiýa edipsiň. Egerde zäherlenen bolsaň, bu wagta çenli sana bir zatlar bolardy. Diýip öňkü bendi tutsaklıktan soň medisina kömegini aljak bolanda Lukmanyň özüne aýdan sözlerini seçerledi. Türkmenawadyň Deslapky tutsaxanasynda alakkalar köp tuguni şäher polisiýasyndaky çeşme hem tasdiklady. Deslapky tutsaxanada adatça tiz-tizden mörmöjeklere garşy dezinfeksiýa edilýär, emma alakka problemasy ýakynda ýüze çykyp başlady. Ençeme ýyl bäri alakka garşy dezinfeksiýa edilmän gelýär. Deslapky tutsaxananyň kameralary öz gezeginde elmydama adamlardan doly. Adamlar bar wagtynda alakka garşy dezinfeksiýa geçirip bolmaýar, diýip polisiýa işgäri anonimlik şertinde gurrun berdi.
Azatlyk Radiosu İçeri İşler Ministrliginiň Liwap vilayet bölüminiň wekillerinden resmi görnüşde tesbir alyp bilmedi. Polisiýadaky çeşmeleriň sözlerine görä deslapky tutsakhanada dezinfeksiýa arasaçylyk çärelerini geçirmek üçin wagtlaýyn tutsaklykda saklanýan adamlary Abdüşükür türmesine geçirmek hem teklip edilipdir. Emma ýolbaşçylar şeýle teklibi kabul etmendir. Azatlyk Radiosu alakkalaryň diýişlemeginiň adamyň saglygyna döredip bilýän täsirleri barada lukmanlardan maglumat sorady. Liwaply lukmanlaryň biri şeýle düşündürüş berdi. Alaka diýişlese adam Sadoku, Stolbunyak, leptospiroz, sepsiz we gudurlama ýaly keseller bilen keselläp bilýär. Keseliň görnüşine baglykda wagtyny lukmany ýüz tutulmadyk ýagdaýyna 5 we 50 göterim aralygyna adamy ölüme eltip bilýär. Dip Lokman aýtdy. Türkmenistanyň türmeleri bendiýleriň saklanýan şertleri boýunça iň yaramazlaryň hatarynda agdalýar. World Prison Brief kuramasynyň ýyllyk hasawatlarynda türmelerde saklanýan bendiýleriň köplügi boýunça Türkmenistan dünýä ýurtlarynyň arasynda birinji üçlükde agdalýar. Türmeler boýunça bu bütün dünýä hasawatyna görä Türkmenistanda ýurdun ilatynyň her 100.000 adama 576 tutsak düşýär. Türkmenistanyň İçeri İşler Ministrligi ýurdun türmelerinde saklanýan bendiýleriň anyk sanyny äşkär etmeýär. Şeýle-de halkara guramalarynyň adam hukuklary boýunça hasawatlarynda türkmen türmelerinde tutsaklaryň gynamalara sezebar edilýänligi, olara adam kärçiliksiz çemeleşilýänligi, adamlaryň janyna howp salýan aýylgynç türme şertlerinde saklanýanlygy aýdylýar. Ýewropanyň daşary işler ministrleri şu hepde başa prezidenti Donald Trump bilen onuň Rus kardeşi Vladimir Putiniň Ukrainada urşy soňlamak boýunça geçirecek gepleşiklerini ara alyp maslahatlaşmak maksady bilen 11 awgustda duşuşýar. Brüssel Putin Trump sammitine Kiýewiň hem orun almagyny gazanmaga çalyşýar. Ýewropa Birleşiginiň baş diplomatlary günüň dowamyna video maslahat geçirerler. Bu maslahaty Ukraina daşary işler ministri Andrei Sybiha hem gatnaşar. Bu video konferensiýada 15 awgustda Alaskada geçiriljek duşuş aran maslahatlaşlar. Gepleşikler Abşa resmileriniň parahatçylyk ulalaşynyň Ukrainanyň Russiýa territoriýa bermegini öz içine alyp biljekdigi barada barha köp çykyş edýän pursatyny geçirilýär. Ukrainada parahatçylyga barýan ýol Ukrainasyz kadalaşdyrylyp bilinmez diýip Fransiýa, Germaniýa, Italiýa, Polşa, Britaniýa we Finlandiýa liderleri şeýle-de Ýewropa Birleşigi Komissiýasynyň başlygy Ursula von der Leyen bilelikde çap eden beýanatyny aýtdy. Olar Trump Russiýa has köp batyş etmäge çagyrdylar. Washington, Kiýew bilen Moskwanyň ikisine de möhüm egilişiklere taýýarlayan ýaly bolup görünýär. Habaşanyň vice-prezidenti J.D. Vance 10 awgustda islenlik parahatçylyk ulalaşygynyň iki tarap hem kanagatsyz galdyryp biljekdigini aýtdy. Bu hiç kimi gatyr begendirmez. Ahyrına Ruslar da Ukrainalar da mundan kanagatsyz bolarlar diýip Vance 10 awgustda Fox News telekanalyna beren interwýusyny aýtdy. Gepleşikler möhüm öwrüm pursatyna bolup geçýär. Trump Putin barada barha köp ýynjylyksyzlyk beýan edýär. Rus prezidenti Kremliň maksimalist taraplaryndan elçekçege meňdemeýär. Trump soňky wagtlarda uruş boýunça islenlik çözgüdüň yer almaşmagy öz içine alyp biljekdigini teklip edip başlady. Ol aýdynlaşdyrmaýar ýöne haýsy ýerleriň almaşylyp bilinjektigi aýdyňnal. Sebäbi Russiýa Ukrainanyň uly çägini basyp aldy. Ýöne Ukraina häzirki wagtda hiç ýyly Rus çägini basyp almady. Her neçikde bolsa bu berlikler Ukraina prezidenti Volodymyr Zelenski hemde Kiýewiň Ýewropaly ýaranlaryna güýçli garşylyk döretdi. Ýaranlar Ukrainanyň howpsuzlygy we çäk bütünligi boýunça berk goldaw beýan edýärler. Uruşyň soňy adalatly bolmaly. Men bugünkü günde biziň Ýewropaly halklarymyzyň möhüm howpsuzlyk bähbetlerini goramak bolan Ukrainada parahatçylygyň hatirasyna Ukrainany we biziň halkymyzy goldayan hemmelere minnetdar diýip Zelenski 10 awgustda sosial media postuna aýtdy. Ol Kiýewiň günbatar ýaranlardan kabul eden goldaw beýanatlaryny dolu gollaýanlygyny we gadr edýänligini aýdyp sözüniň üstüne ýetirdi. Ol özüniň 10 awgustda beren gije küýdlemesinde biz Russiýanyň niýetiniň Amerikany aldamak bolanyny düşünýäris. Biz muňa ruhsat bermez diýdi. Ýewropaly liderler Trumpyň 41 aý bäri dowam edýän çaknyşygy çözmäge tinanşýan tygyrlalaryny makulladylar. Ýöne olar Moskwa batyş etmegiň zerurlygyny hemde Kiýewiň howpsuzlyk kepilliklerini üpçün edilmegini utadylar. Kiýewiň günbatar ýaranlarynyň 10 awgustda çap eden beýleki beýanatyna Demirgazyk Ýewropa we Baltika ýurtlary Ukraina goldaw beýan etdiler we parahatçylygyň diňe Russiýa batyşy artdyrmak arkaly gazanylyp bilinjekdigini aýtdylar. Daniýa, Estoniýa, Finlandiýa, Islandiýa, Latviýa, Litwa, Norwegiýa we Şwetsiýa liderleri halkara çäklaryň güýç bilen üýtgedilmezligi ýörelgesini özleriniň ýene bir gezek tasdiklaýanlyklaryny aýtdylar. The Wall Street Journal atly aýdylmaýan gepleşikçilere salgylanyp Ýewropaly resmiler
görüşmelerin taqiqlaşdyrylmayan ABŞ meýilnamatyna garşy teklip ödürlänliklerini, bu teklibiň başga üstünlik adımdan öňürti oda açmagyň bet edilmegi, şeýle-de üstünlik territoriýa alys çalşygynyň garşylykly bolmagy hem de onuň howpsuzlyk kepilliklerini öz içine almagy ýaly talaplardan ibaret bolanyny aýtdylar. Ýewropaly resmiler 9-njy awgustda Londonyň daşyna bir ýörüýte jaýda Ukraina we Ýewropaly resmiler bilen bolan duşukda öz tekliplerini wanza hödürlediler diýip hasabat aýtdy. Russiýanyň çodurşy soňky 50 ýyldan gowrak wagtyň dowamyna Ýewropada bolan iň uly gurýer söwüşi boldy. Uruş Ukrainanyň weýrançylygy Russiýany transformasiýa edip etdi. Ol Rus ykdysadyýatyny uruş maşinine öwürip bu ýurtda özüge pikiri jinayet hasaplayan polisiýa döwlet hökümetini esaslandyrdy. Gunwataryň çaklamlaryna görä uruşda Moskwanyň ýetkileri ölenleriň we yaralananlaryň sany 1 million adamdan gowrakdyr. Ukrainada uruşda wepat bolanlaryň sany 100 000-den geçenler öýdülýär. Umumy adam ýetkileri 400 000 çemeti bolandyr. Gepleşikler golaýan mahal iki tarap hem bir-birege hüjüm etmegi dowam etdirýärler. 11-nji awgustda ýerden Ukrainanyň Dnipropetrovsk, Sumy, Zaporojye sewitlerini Rus zarbalar uruldy. Ukrain dronlary Russiýanyň hat içine deshalary nişana aldy. Ukrainanyň howa güýçleri Şatalowa, Kursk, Milerowa, Primorska, Akhtarsk Rus şäherçilerinden atylan 71 pilotsuz uçurdan 59 şahet dronu özüniň üstünlükli urup ýykanyny aýtdy. 12 dron 6 ýere baryp urmagy başarypdyr. Beýlekleriň parçalary bir desha gaçypdyr. Russiýanyň Nijni Novgorod sewitiniň gubernatory Gleb Nikitin 11-nji awgustda Arzamas'a garşy edilen pilotsuz uçur hüjümine bir işçiniň ölüp 2 adamyň yaralanynyny tasdiklady. Ukrainanyň sosial media kanallary Arzamas'daky gural ýasaýjy desha edilen zarbany görkezýänligi aýdylýan video maglumatlary paýlaşdy. Rus harbylary ötüne aşan bir näçe sewitde şol sany Russiýa tarapyndan anneksiýa edilen Krim sewitiniň üstüne özüniň 39 sany Ukrain dronu urup ýykanyny aýtdy.